Türkmenin dünyasını oyormalı. Türkmence fikir ettirmeli şulara. Biz yöne bar zadı daşar urtun öykünüp allık gittik vardık. İnnemin izinde duruyor daha. Türkmenin akıl var. 7 yıllan malyň ýüzi täzelener. 50 yıllan iliň. Indi men size düşündürüp bereyim şunu. 7 yıllan malyň ýüzi täzelener diýäni bir kara köl sürü goýun bolsa. Ne Türkmenistan'ın köp mallar kara kölle bagana salınyanı üçün. Ne kara kölü uzun buğurup koyun, kara kölü koyun. Şunu Türkmen oç koy veriyen bol 7 yıldan sımmak koyun bol ya. 7 yıldan malyň ýüzi täzelendi. Ya Türkmen koyun appak bir sürü koyun bolsa, kara kölü oç koy veriyen bol 7 yıldan hemme uzun buğurup kara kölü koyun bol. Düşünýäňizmi? Inni 50 yıldan iliň ýüzi täzelener diýär Türkmen. 50 yıldan şu adamlaryň pikir edişi ütgär diýär. 50 yıldan adamlaryň pikir edişi ütgär. Dogrudan hem öň şeýle. Inni bir telefonlar, bir täze çykkan maşinlar, telewiziýany, haladylny kiriýän maşin. Bular 50 yıldan dälini bir adamlaryň 20 yıldan täzelenýär ýüzi. Düşünýäňizmi? 50 yıldan täzelenen bolsa, kakasynyň aýdanlardan ogly inkar edenak bolýar kaka diýip durdy. Inni kakasy bilen ogly düşünşi bilen aganny. Sebäbi inni 20 yıldan täzelenýär bulan ýüzi. Şu telefonlar, telewiziýany, şu kinolar zerarly bulan pikir ütgedi. Duruşuna kellesi pikir ütgedi bulan emme zady. Ütgäp gitdi. Inni şu başga halky mara şu ýöne bir elementar zatlar aýdyp bereyim men size. Yine futbol çempionat geçti ortayette. Şunu komentator olanlar dünyanın çempiyonu olanlar olan hemmesi. Komentatorlar, sportif komentatorlar bari sportsmen olanlar. Öldürüm dünyanın çempiyonu, olimpik çempiyon, Avrupa çempiyonu, özüm boy bez praviladan, boksdan, sambodan, Angrıbaş dayav adamlar 10 adamın dronlarını vurup yatırıp bilen adamlar. Angrıdan gelen baleşikleri, Fransiýan, Irlandiýan, Italiýan baleşikleriniň öňünden çykyp soraýarlar. Näçe wagt boldy gelenigem, Orsiýada gelenige. Ay 7 gün, 8 gün boldy. Ne aýly? Ay bir gaty gowy döwlet ekeni. Bize barmak hak gorkuzdylar, bol oň alda, oňa dekeni. Gowa keni diýä bolýan komentator diýär. Bizim gyzlarymyz barlak gördüňizmi? Ne aýly ekeni? Şol soramalar atmışlar, düşünýäňizmi? Olar üçin adaty zat şu, geňdel. O gelýän oğlanlaryň bir aýda barlak gördük, gaty okeni. Bir aýda barlak göremäge görür ne diýe? Şu men iki milleti deňişdirýän sizi. Ine ajlar hayal özüne öňüne dünýäň çempionuny soraýanlar. Gyzlarymyz barlak gördüňmi diýip soraýar. Ine şu wagt häzir güne telewiziýany görýän bolsaňyz, orsun programmasyny görýän bolsaňyz, Orbit diýip bir sakkyç reklam edýärler. Görýänsiňiz? İki zaman bir gyz bilen bir oğlan üstüne oşuşup ýatyr. Kapı kakılya ol, aşağı yatan kıyız kakam diye. Görüyorsun ben şunu. Ondan kapıyı açıyança o kıyızın balığı yok, balığını yazadı diye. Kapı açılyança yankı oğlun ağzını orbit sakkı çokluya ol. Kakasan oradan kapıdan giriyor. Yankı orbit sakkı şeyini yaptırını görüyor da bolya orbit şeyini yaptırırken kıyızın üstüne yatanın diyen yok. Şunun dünyasını biliyorsunuz mu şunu düşünüyor? Şu dünyanı biz kabul edip alsak ne mi oluyor o düşünüyorsunuz mu? Şu dünyanı biz kabul edip alsak eğer ne mi oluyor o dünya? Başka bir dünya ya.